Hakey boyunca Türkmenistan'ın prezidentinin kubugunu almak uğruna halkara bähleşigine badaly berildi. İlkinji oyun yarışyň gyzykly boljakdygyny görkezdi. Nowatdakyda geçirilen halkara yarışyň ilkinji oyunyny Gazagstanyň Gazakmy Sopory bilen ýurdumyzyň şiir komandasy duşdy. Gazakly oyunda ýyleşlerimiz 15-3 hatamynda ýeňiş kazandy. Türkmen hakkeşleriniň bu üstünlügi aýratyn bellerlikdir. Ol şiir komandasynyň tejribesini ýokardygyny aýdyň suwud edýär. Birinji tapyryň beýlik bir oyununda Tatarstanyň Niftyany komandasy bilen Ukrainanyň Akademiýa Topory duşdy. Ören gyzykly çekilişi geçen bir duşuk 8-2 hatabynda Tatarstanyň Niftyany komandasynyň ýeňiş kazanmagy bilen tamamlandy. Halkara ýarşynda türkmen hakkeşleri bilen birlikde Russiýanyň, Gazagstanyň, Belarusyň, Ukrainanyň toporlary çykyş edýärler. Türkmen paýtagtynda geçirilen ýarış halkara hakkey guramasynyň, hünärmenleriň, tälimçileriň ünüs merkezinde durýar. Çünki hormatly prezidentimiziň tagallaty netijesinde watanymyzda sportuň, suwsanda bu düzündäki oýunlaryň ýokary derejede ösdürilmegi möhüm ähmiýetlidir. Şunukda nazardan Türkmenistan halkara sportunyň öýe boluşy merkezine öwrilýär. Ýurdumyň ýokary okuw mekdeplerine geçirilen sport şäherleri üstünlükleri betlenýär. Ulug we ara gatnaşyk maliýe institutlaryna, Lukmançylyk universitetine geçirilen ýarışlarda talipler öz aralaryna duşdylar. Türkmen Owaçylyk institutuna ýaýbanlandyrylan ýarışlarda ökdeler öňe taýlandylar. Talipleriň her bir ýarşa işen gatnaşmagy olara tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Toplanan tejribe Owaçylyk institutynyň taliplerine ýurdumy boýunça şeýle hem universitetiň şäherlerini geçirilen ýarışlarda üstünlük kazanmaga ýardam eder. Munyň özi bu ýokary okuw mekdebinde sportuň ösdürilmegine uly üns berilýänine subutnamadyr. Hormatly eleşer, häzir bolsa gepleşigimizi